Salam hormatly mehmanlar. Höt bilişiniz ýaly. Men häzir Hay Park'a geldim. Hay Park Kanadaň Toronto şäheriniň çetinde ýerleşýär. Bu uly park. Häzir şu taýyny surata düşürmekçi. O käbir ýagdaýlar bilen sizi tanış etmekçi. Häzirçe hoş, sag bolun. Etati şey Hay Park'ın döwründe milli eýleşinde geçýän, milli eýleşinde geçýän käbirlerden alýarlar bu haýdy ýurtdy. Etati Turkmenistan, oda Turkmenistan'ı täze eşitdirlerini, Turkmenistan'ı näle tanýarlar? Turkmenistan'ı bir gaz, baýur, gazy bar, nefti bar, bir parahat ýylyny halgyny söýen öz ýurtuna we döwrekdaşyna öz siýasatyny ýeten haragatly alyp barýar. Şuňa ýurtdy tanýarlar. Elbetde biziň milli eýleşimiz hasam uly ähmiýeti bar. Esasen biziň öz türkmen dilimizi esasy arasda ýazmakda, okuýmakda, görlemekde, keplemekde şonuň ýaly has ow täsirleri bar. Belki Turkmenistan ata vatanımız, Turkmenistan devletimiz öyle ayçak olan zaten yani sazilaydın üzerinden Barabistan tenin üzerinden şu yurtlarda yeter yer edipten televizörde görüntü has olacak. Görüyor kapten başka yurttan televizör programlarını, bernamelerini alparyan işlerini esasen önünde satellite var, Barabistan antene mahvareyi diye. Onunla da Azerbaycan ve şunun yani komşu yurtlar Kazakistan ya Özbekistan ya İran şunun yani yurtlar görüp arkayın Arap yurtları. Ama kıyınca Türkmenistan ata vatanının türlülerini görüp şu tarafından bir ün körsele hormatlı yolbaşıyla has minnettar oldu. Ayçak olan zaten biz Türkmenistan ata vatanımızı, ilimizi, Türkmen halkımızı erhili ýagdaýda tanıtmak gerek. Ile bunu tanıtsa has olacak ya da türlü dillerde şon tercüme haline kitaplar zaten bolsa mesela çünkü kompüterde Google'a vursan şu Türkmen diline her gaýsyny gerek zaten tercüme etberseler ya dictionary bolsa Türkmence, İngilizce, Fransızca ya Almanca
yani Germaniya, Nemizce ve türlü demelerde yani radyo olya, televizyon olya ya da şun yani bir tane fotoğraf alyan, kamera alyan şun türlü dillerde var da yazılan İspanya diline, İngiliz diline, Fransız diline birinci halkara dillerine var. Kıynatamam Türkmen diline yok. Şu aşağıda da bir ülkelerde, şu aşağıda yönetim ülkeleri, şu kıtırlarda aşağıda hatta olacak. Yani eşek olan zaten, eşek haşım, şinyali, zaten biz Türkmen halkımızı, Türkmen ilimizi, halk avukla ilivine tanıdaylı düşünüyoruz.